Selam, qadrdanlar. Açar rubrikamyň ilkinji sany. Gahar, zäher. Şu gün gahar we gahary emele getirýän gormonlar näme? Şunu açalım. Gahary emele getirýän gormon kortizol diýip atlandyrylýar. Ol biziň öz bedenimizden işläp çykarylýan gormon. Böwrek asty mäz bar, şol mäz kortizol işläp çykarýar. Diňe gaharda däl, stres ýagdaýlarynyň hemmesinde, gorkuda, gaharda, hasratda, gynançda şunýal duýgular bolanda biziň böwrek asty mäzimiz kortizol işläp çykarýar. Ýanky stresleri bizde döredýän gormon şol. Inni aslynda gahar nämeden emele gelýär? Eger gahardan üstün boljak bolsaň, şoňa göz ýetirmeli. Ilki bilen akyl ýetirmeli zat hemme duýga. Ol gahar bolsun, ol öýke bolsun, ol gorku bolsun, ol gussa bolsun, ol bäsdeşlik, bastaşlyk ýa görüplik bolsun, ýa begenç bolsun, ýa guwanç bolsun, ýa-da howsala bolsun. Hemmesi ýa alňasamak bolsun. Bular duýgy. Şu duýgularyň hemmesini işläp çykarýan, öndürýän enjam. Insan bedeniniň kompýuteri. Bizi dolandyrýan aparat bar, beýni. Indi häzir ilmi dille aýtsaň birgiden terminleri sanamaly bolýar. Men ýöne esasy aýdasym gelýän zat alimlaryň ana şu kitaby okap goturdym. Umuman neyrobiologiýa beýnini öwrenýän alimlaryň soňky 21-nji asyrda, 20-nji asyryň ahyryna eden uly açyşy Aristoteliň aýdyşy ýaly adam dogulanyna appakça arasaca tahta ýaly doglanok eýýän beýnisinde hemme zat bar. Çağı inen göwresinde Allahyň döreden insany entek 3 hepde wagtyna enjamda görenler lukmanlar. Inen göwresindäki çağı 3 hepde wagtdan eýýän kijijik derre ýaljak öýjükler ýanyp başlaýar. Çağaň beýnisinde neyron birleşmeleri emele gelýär. Bu näme diýdigi? Dünýä inen çağada da eýýän ýanky beýni birleşmeleri beýni taýyn. Şoň içinde eýýän duýgular emele gelýär. Men biz ula adamlar hakda esasy gurrumyz gahary nädip erketmek hakda bolansaň, şol gahary dolandyrýan bedenimiziň esasy aklyň, paýhasyň, aňyň yerleşýän ýeri neokorteks, ýagny oňam maňlay bölegi inha şu ýerde yerleşýär. Oňa täze beýni hem diýerler, sebäbi iň soňky açylan beýni bölegi adam bedeninde. Şol ýerde razym diýilýär. Men aň diýip alýan, türkmen edebi diline dolu terjemesini bilýän nisem ýalançy ýöne biziň aňymyz şu zatlar dolandyrýar. Inni aýdalyp bir zada gaharymyz geldi. Ulag dolandyryp barýardyk, öňümizden biri pete-pet çykdy. Biz şol wagt ulagy toktatmaly boldyk, gaharymyz geldi. Inni şu barmal ýerimizde barýan çak ýanky eýletine beýletine seretmeýän ýoly ketip geçmek isleýän ýoly çak gahar edip baran ýerimizde de ýa-da işimizde öýümizde barýanmasak, şonu biz çykarman, unutman kellämizde saklap şol gahary saklap bilýär. Ýöne şol bir wagtyň özünde unutmam bilýär. Ol biziň özümize bagly. Inne gahar duýgusy, men ýa aýtdym da, dogulanyna adam eýýän genine belli bir häsiýet bilen dogulýar. Ol nereden gelýär? Ol geninde bar.
Aýratynam ejeden qaqadan geçýär. Hemem ýam asyrlar boýy adamzadyň emele gelmegine genetiçeski ýagny genine emele gelýän duýgular bar. Ýöne şol duýguny öz duýgularymyza erketmek biziň özümize bagly. Sebäbi biziň beýnimiz her millisekundda işläp dur. Her bir hereketimizi, her bir aýdýan sözümizi, her bir ädýän ädimimizi, iň täsirleren kellämiziň içindäki millionlarça pikirleri beýni emele getirýär, özleşdirýär, siňdirýär. Onsoň şoň netijesinde de bize zerur pikirimiz esasynda zerur duýgulary emele getirýär-de, duýgularym bize garmonlary emele getirýär. Esasy iki tane garmon adam beýnisinden işlenip çykarylýan garmon. Olaryň biri şatlyk garmony, ikincisi stres garmony. Endorfin bilen kortizol. Kortizol strese jogap berýän garmon, endorfinim şatlyga jogap berýän garmon. Inni biz endorfin işläp çykarasymyz gelýärmi ýa-da kortizol? Ol diňe özümize bagly. Ana ha şu günkü gürrüňimiz şo hakynda. Gaharmy zäher diýänim şoň üçin. Biz zäher bilen imitlenesimiz gelýärmi ýa-da gahar bilen? Şunu saýlap bilýär. Nädip diýersiňiz? Edýän pikirimiz bilen, hereketimiz bilen, aýdýan sözümiz bilen. Inni aslında geningden misal üçin gaharjanlyk häsiýetiň bar bolsa, ejengden hakyňdan şuňaly geçen bolsa, soňam kemala gelen döwrüňde aýratynam 12 ýaşa çelli. Bu häsiýet aýrlyk gitmän gitdikçe berkän bolsa, ösen bolsa, öýke kine ýa-da gahar. Onsoň ýaşyň ululygça elbetde muny dolandyrmak aňsat däl, ýöne isleýän wagtyňda, isleýän ýaşyňda şonu toktadyp bolýar. Nädip? Üns bersek. Eger biz üns bersek şoňa iň esasy zat üns. Biz näme üns berýänligimiz. Mysal üçin gaharyňyzy getirdiler. Gaty gaharyňyz gelýär. Edil şo pursatda aşhana girip bir bulgur buğdyaly suw. Buğdyaly hemen bokurdan galýança ýa-da sowuklaýança o derejede däl diýjek bolýanym. Şol suw içip ödüm içýän suwuňyza üns berip içiňdenem alhamdulillah içmäge suw, iýmäge çörek beren Allaha şükür diýip şo suwy içip görüň, gaharyňyz aýrylar. Ýa-da halis bolmasa gaty gaharyň gelende aşhana baryp gapçanak ýuwup başlaýan, ünsüňi başga bir zada gönükdirjek bolmaly. Şo ýagdaýda gaharyňa erkedip bolýar. Onuň iň esas zat gahary nädip ýeňmeli? Gahary döreden, gahary emele getiren bir insany ýigrenmeliler. Eger onsoň onu günäkärlemeler, kimdir bir men gaharym getirdi. Sebäbi howa belli bir aýdylan söz, belli bir edilen hereket daşda örekdäki size täsir edendir we siziň şonuň netijesinde gaharyňyz gelendir, düşnükli zat. Ýöne ol daşda örekdäki bir insan ýa-da belli bir ýagdaý siziň beýniňiziň içine giren o gahary. Beýniňiziň içindäki pikirleri diňe siziň özüňiz dolandyrýaňyz. Onsoň şol daşky ýagdaýda siziň gaharyňyzy getiren şol bir sözi beýniň içine salmalymy ýa-da salmalýarmy, onu biziň özümiz çözýär. Şoň üçin zäheri saýlaýasmy ýa-da gahary ol bize bagly. Ýa-da beýniň iýmiti, esasy iýmiti pikir. Näme hakda pikir etseň, beýni şoň bilen iýmitlenýär. Onsoň biz beýnimizi diýýäl iýmit diýse, fast food bilen iýmitlenirsen bolýar, pizza, hamburger, ýene bir zatlar, free. Ýa-da beýnimizi peýdaly iýmitler bilen iýmitlendirip bilýär. Peýdaly bir salat ýebilýär, kaşy ýebilýär saýlap, gaýnan tuý ýebilýär, alma ýebilýär. Ol bize bagly. Bedenimize medil şoňal ýöne iň esasy zat beýnini özümiziň dolandyrýanlygymyza we onu duýgularymyz bilen erkedýänligimizi unutmaly däl. Onsoň oňa zawisimiz diýilýär. Emosionalna zawisimiz
köplenç şoň golasyna düşýäs duýgularyň we duýgular bilen baglykda ýaşap başlaýar. Inni kortizol diýdim, endorfin bar. Endorfin himiki düzüm gormony emele getirýär beýnide, şatlyk gormony. Nädip emele getirmeli? Köplenç iýmitden gözleýär. Bir zada gaharmaz gelse ýa-da aýdaly gaty ýağdan günimiz elimizde epesi şokolad alyp ýetimiz gelýär ýa börgiden tor diýýär. Süýjüden doýaýjak bolýar. Süýjü bilen özümizi kanagatlandyrjak bolýar. Ýöne şol pursat biz beter ziýan edýär. Ol wagtlaýyn efektini berýär. Hakyky endorfin gormonlar toplumy beýnimizden haçan köp mukdarda çykýar, haçan biz kanagatly bolan ýagdaýymyzda. Edýän işimizde masal üçin men keşde çekýän näli? Bir owadan ýakany keşdelep bollum ýa-da köýnek tikýän. Şo köýnegi tikip diýindim. Bir maňa zakaz berdi, menem şo köýnegi tikdim. Bir gijede ýerden gelip ýanky zakaz beren köýnegi alyp gitdi. Begenni alaýjak bolly köýnek. Anha edil şo pursat men özümden şeýne bir kanagatly eden işime, şol işi tamamlandygyma, men müşterimiň şeýle hoşal bolup gidenligine men begenýän şo pursat men beýnimde birgiden endorfinler emele gelýär. Şoň üçin her bir ýagdaýda endorfin gormony emele gelip bilýär. Ýöne biz bir zada düşünmeli, duýgular beýnimizi dolandyrýar. Ýöne duýgularyň üstünde näme hökmürewanlyk edýär beýnimizde? Beýnimizde biziň aňymyz hökmürewanlyk edýär. Sebäbi biz pikirleri emele getirýän zat näme? Hemem köplenç bizde kortizol, ýagny stres gormony emele getirýän duýgular köplenç bizde gorkuya alada bolýar. Biz çağalamyzyň geljegi üçin gorkýar. Ýa-da her bir zatdan aladalanýas, ertirki günümizden aladalanýas. Iň täsinýerim köplenç adamlaryň 90 götürümini geçmişdäki ýatlamalaryň netijesinde de kortizol duýgusy, gormony emele gelýär. Sebäbi köplenç istesek istemesek belli bir ýagdaý günnüki ädimimiz bizi geçmişdäki belli bir zady ýatladyp durýar. Hatda masal üçin şu wagt buka bişip duran yerden geçik sen şoň iýsini alsaň ýa-da çörek bişip duran yerden geçip barýakan çöregiň iýsini alsaň aýdaly ejemiz şeýle tagamly çörek pişirýärdi, eýen biziň çağılygymyz gözüňize gelip gitýär. Ýa-da bir owadan renkli mata köýnek geýnen biri geçip barýar, soň şo matada bir köýnek tikinjek bolduk, o köýnegimizem gowy tikilmedi, tikinçi daýalapdyr, soň şo köýnek geyip bilmedim, şo matanam ýigrenýän, tikinçinem ýigrenýän, şo pursat şol köçeden geçip barýan başga bir zinanyň egrinäki nähildir bir mata sizi eýýän gustap atyrdy. Ana şoňa duýgu baglylygy diýilýär. Eýýän biziň ýatlamalarymyz biziň beýnimizde birgiden duýgulary emele getirdi. Nira barýanlygymyz, näme üçin barýanlygymyz hem şu pursat edil belli bir pursatda ýadymyzdan çykýar. Anha şoň üçin biz beýnimizi erketmegi öwrenmeli we esasy zat zähermi ýa-da şeker. Biz beýnimizi näme bilen iýmitlendirýär? Ana şu hakda kän gezek pikir etmelimi diýen. Beýnimizi gowy pikirler bilen, gowy niýetler bilen, ýaxşy niýetler bilen iýmitlendirip dursak, öz-özünden biziň beýnimiz endorfin işläp çykaryp başlaýar. Oňa enlik edýär. Siz näçe köp götürseňiz beýningizde belli bir pikir ýa belli bir niýeti. Onu soň wagtyň geçmegi bilen enlik edýär. Biziň aňymyz şoňa enlik edýär. Hemem beýleki canly janarlar bilen tapawutlykda bize beýik ýaradyjynyň beren ullakan paýy şol berilen dolandyryş aparaty bar.
biziň beýnimiz. Dünýäniň ähli döredlen kompýuterlarynyň hemmesini jemläňde-de bir adam beýnisçe bolup bilenok. Muny eýýäm hemme alimler aýdýar. Ýöne şonu dolandyryp bilmegiň özü enha esasy mesele şo bolup durýar. Beýnimizi dolandyrmak biz ýatan wagtymyzdan beýnimiz işläp dur. Ýatýan wagtymyz, uklan wagtymyz şeýle bir uly meçberde biziň bedenimizde diňe beýni däl, bedenimiziň her bir öýjügi işleýär. Ýatan wagtymyzda. Ýene bir zat bar, enha egzamenlere taýinlik görülýän bolsa, mysal üçin şunu bir zat okudum, öwrendim. Onsoň ukyny almanam, aýdal egzamen taşyrmaga gitdim. Neurobiologiýany öwrenýän alimler şeýsen şol egzameni taşyryp bilmersiň we okukan zatlaryň hiç birim aňda galmaýar diýip aýdýarlar. Näme üçin? Sebäbi biziň uzaklygyňky kabul edýän daşdöwerekden okuyan, eşitýän, görýän hemme zadymyň ýanky informasiýa, habarlar biz uklan wagtymyz beýnimiz özleşdirýärdi. Gysga wagtlaryň ýat bar, ýa-da uzak wagtlaryň ýat bar. Şeýdip tekçe edip biziň şo günüň dowamynda ähli başdan geçirenlerimizi ýadymyzda berkidýär. Diňe uklan wagtymyzda şu emele gelýär. Şonu unutmalylar. Şoň üçin ukam iň wajyp zatlaryň biri. Ýöne gün nogmaka oýanmak ondan wajyp. Bu hakynda inşallah inniki postlamda size aýdyp bererin. Ýöne hemmäňizden eçe kaýşdym. Beýniňizi zäher bilen däl. Zäher bu gahyr. Gussa, hasrat hemmesi zäher şoň kortizol. Zäher bilen iýmitlendirmäliň, özümizi şeker bilen iýmitlendirelim. Men onu şeker diýip atlandyrýan türkmençe endorfin. Endorfin bilen iýmitlendirjek bolalyň beýnimizi. Hemmäňize men şunardy edýän.